Watandaşlar bu Haramgulyň doglan gününi gutlalyň 29-na. Haram ölmüşiňlige. Boldy indi gerek däl hiç kim güýçden düşmesin. Watan biz bilen. Haramguly git sen gerek däl. Seň adyňam bilemok adam ýana gidip bilýäňmi şonýan nefret etýän senden. Şonýan ýirgenýän seň suratyňy görsem basyp geçýän öýüň içine ýüregim bulanýar senden. Binamys. Haýsy dünýä boýunça haýsy prezidende şunýana gidip sögdüler. Hä hiç kime sögen däldirler munýana gidip haramguly çykyp näme üçin gürläňok binamys. Çünki gürlärligiň ýok seň. Haram tohumyň bilen bile gümüňi tap. Haram ölmüş. Pygamber ýaşy barmy sendede bir. Paň kelle diýsäni. Saňa bir ýaşam berjek däl men haram ölmüş. Ylaýym şu pygamber ýaşyňda öl sen haramzada tohumyňam bileris özümiz näme etjegimizi halk bolup watandaşlar bolup nesip bolsa. Beýdip goýmarys türkmen halky mynýanak ýere giren däl. Intäk ýere girmedik biz ba.